acıdı şeker kıydım benim. Ya Fazla ya tanışırım. Gaýlaryň hem içinde erweden bardyr. Näme üçin gaýlar hakda köpümiz negativ pikirde? Polisiýanyň ýol gözegçiligiň işgärleri hakynda köp adam gowy garaşdy däl. Nämemiş? Olar jerime ýazýar, adamlar çürköýär, düşünşen ok. Aslında şu pikirdäki adamlaryň köpüsi elmidama ýolly bir zady kim gedýän adamdyr. Ya guratlygy ýok, ya prawosda olanlar we şuňa meňzeş ýagdaý. Adam yaramaz zat şalt kabul edýär. Şeýlelikde gowy zatlarym şol yaramaz zatlaryň kölegesinde galýar. Men mümkin bolugyndan gaýlaryň gowy tarapyny görkezmäge çalışaýyn. Gaýlar giýje diýmän, gündüz diýmän ýolly. Thompson jokrama ystasynda da, gyşyň gazaply sowgunda da, ýagyşda da, garda da. Onuň iş ýerim, ofisim ýoluň gyrasy. Ýolun her minutda olarça, yüzlerçe ulak geçer. Olaryň tüssesi, tozany, sesi ýyllaryň dowamyny onuň saglygyna ziýan ýetirýär. Uzaklygyň dik aýakda durýarlar, aýagy agyr tapynýarlar. Üstesine de her gün dürli häsiýetli adamlar bilen ýüze-ýüz bolýarlar. Dartgynly ýagdaýlarda da sabırly bolmaga çalışýarlar. Şeýle dawalarda iň köp ýüze çykýan sorag bar. Şu edýäniň haýsy kanunda bar. Indi seredin. Gaýlar meglisi edýär. Pataçylyk bolsa agam, pata ýetişek bolup howlup barýaryn diýsen goýberýär. Ya toýçylyk bolany, ulagyny gelin aldyda il hatar sürseň, ala böyle seni saklap duran ok toy kerweniň içinden. Gaýra edip şu oglanyň maňa adresini, telefon nomerini bilýänleriňiz, tanýanlaryňyz bar bolsa, hökmen meň liçkama ýazyň, häli özüm ýazar, nesip edenden. Berin, hökmen, maňa seret öli. Senin ejeň müňüni görüp, bajyň müňüni gören bolsa, hemme on ýaly diýip pikir etme. Erkek bolup oňormadyk, hele ýalyp gönenmedikler ýazýamyny. Haram çagasy, dinle meni gowy edip. Egerde men bir adamy sökmen bolsam, şu TikTokda sögüp zat etip birini nämetmen bolsam, bu meniň çagajyklarym, meniň takipçimken çagajyklardan. Şolaryň hormatyny agzymy bozmaýanym, bulamaýanym. Düşündiňdämi? Seni häli men taparyn, tabşyrmaly ýerine tabşyraryn, ýurtdaşynda bolsaň gelen günüňe çöle garaşaryn, ýöne seni tapdyraryn. Suradyny bermeli ýere bererin, ýöne seni tapdyraryn. Hiç gaýyk etme ony. Soň men ýazmadym, men öýtmedim, meni beýtmedim bolmasyn. Sözüň arkasynda erkek bol, mert bol, dur arkasynda. TikTokda hemme geroy sıra bilýär. Ýöne yüz gelende oturyp aglylar. Düşündiňizdämi? Haram çagasy, saňa degişli. Näçesini gördüm. Liçkaňa gelip bagyşla ýa-da jaň edip haýyş. O zatlaryňyz goýun. Bir ýerine bir nähak töhmet atdyňyzmy, erkek bolup soňuna durun. TikTokda geroy sırap ýazanda emme ýazyp biler ony. Soňuna durmakda hiç kim tapaýmarsyňyz.
Şoň üçin gaýrat edip atçyk sylaşyk bolsun adama bolan TikTok'da göreniňizi haramzada saňa meňize haramzadalar bar. Erkek bolup oňurmadyk, hele alyp gönünmedikler. Hawa, bir açyk sylaň özüňizden ulyny ýa-da bir aýal maşgalany. Hawa. Göreniň agzyna gelen zady ýazyp ýörüp, onuň jezasy ýok diýip oýlamaň. Hemme zadyň jezasy bardyr bu dünýäde. Men cezalandyrmadyk ýagdaýymda çağaň, hawa, nesip etse, çağaň bolar, hawa, müňüni görer. Düşündiňdämi? Bir yerine nähak tömez, şoň bir ýüpü özüňe deger bir gün. Manyal haramzadalary gep düşündirip bir zat etip bolýan bolsa, bu dünýä eýen başgaça dünýä bolardy, dogrymy aýtsam. Manyal haramzadalaryň hiç guturmaýara izi, haram abalar. Haramdan dörende näme terbiýe garşyňyz? Aýdyň maňa şonu. Bir aý diwesine näme üçin sögüp jogap bermeň, näme üçin sögöýün men? Bular bilen deň olaýynmy? Prosto siz maňa şunun danysyny, nomerini beriň boldy, kän zat gerekmi? Galyny özüm çözerim nesip etse. Allah janyýasy garaşdyn. Dost, näme alsaň al ýöne, şunu urgoýber. Hakyky muzyk. Şiýagdaýda hele maladasy edip bilýän var. Menem şonu aýtdýanna, bu men heleýim däl, goňşuň heleýi. Hakyky elemädir istemese üçümden pizdes. Eliň ören ýumşak niýe diýsen? Massaj etdim ben, massaj etdim. Katıl eliň ýumşak diýänmi? Aytmam ben, massaj etdim. Şoň üçin ellim ýumşaçyk. Oglanlar gatypdardy. Sen men bilen gürleşip başlasaň, insanka awalan bilýän. Eliň çyndan hem diýsen ajaýyp ekin. Näçeman? Osman. Osman da olam. Dolar baba. Karjabım. Neden Osman? Tarya hükmen cevap bereyin. Dine erkekler däldir ho diyenlere hem edenlere diýin. Agyz her kim özüne çekýär diýmediklerim, görmediklerim dogun bize diýemiz ok, sebäp biziň
Bizim hem bacılarımız var. Okmay, ok. Şuna mengzeş erkekler deyip geplendirin men. Hele alıp gönönmedik, erkek olup oňurmadyk. Şuna mengzeş erkekler deyip geplenmen. Hiç kaçan bizim Türkmen yigitlerimizi utandıracak ya da Türkmen yigitlerimizi yergener ýaly mende sebäp yok. Sebäp men öz Türkmen halkymy goýaryn. Sebäp meniň nämäm o, yurdumyň adamlary. Yurt taşında da bir Türkmenleri, öz Türkmenlerimizi erwetleseler men gaharym gelýär. Al bizim Türkmenler bir yurt taşında bir derece yeten olsa, men hökmen şu videoları repost edenlerin. Malades Türkmenistan tolky period dip. Sebäbi bizim Türkmen yigitleri we goç yigitlerimiz. Düşündüňiz dämi? Oň üçin özüňize çekmäň. Gep eýesini tapýar. Men hiçem bizim oğlallary, aýal maşgalalary nämetmeýän. Şuňa mengzeş hökmen bolýar. Şuňa degişli, şulara degişli diýip aýdýanlaryň. Oň üçin şu kommentariýaňa hökmen jogap bereýin diýdim. Düşünendirsiňiz diýip oýlaýan. Menem bugün Aşgabatda var enne sebetse. Aýnagaday bilen videolara garaşyň, Hudaý etirse. Sagamanja oturuň hemmeňiz. Meni tanamayanlar tanak koysun. Men Vesna, 42 yaşımda, 22 yıldır Türkmen goç yigidi bilen durmuş kurdum. 22 yıldırım yaşaşyz. Bagtly maşgalada Allah can şükür maşallah. Çağacıklarımızam ulakanca hemmesi. 2 oğlum, 2 kızım var. Näme özümem 42 yaşımda 43'e garadım. Özümem Daşhovuzda yaşayan. Şu adeçeli hiç kime ervet video koymadım, birine çöp atıp video koymadım. Daşı mana çöp atıp, dis atıp, meni ervetlep video koysalaram, ansat jogap video koymadım. Menem düşünýän o zatları, boka degme üstüne sıçrar diye. Şonyalı üýren ite, her bir üýren ite de dinläp gezmen ýöne kä wagty, kä bir adamlar granitsadan geçýärler, sylaşygy ýatdan çykarýarlar. Syla hormady, aýal maşgala bolan hormady ýadynyň çykarýarlar. Olara da düşünýän, olaňam terbiýesi şo sebäbi maşgalada o agzybirlik terbiýe, sylaşyk terbiýede ulalmadyk adamlaryň düşünjesi oňa da düşünýän. Ýöne kä wagty agyr waty, näme diýseňiz. Söýenem mäňizi.